Bu ýyl Türkmenistanda mektebi tamamlayan uçurum ýaşlar soňky jaň dabarlaryny çäklendirilen görnüşde gutlaýarlar. Muňa garamazdan uçurumlaryň 25-nji maýda bellenilýän bu dabarlara çykarýan çykdyjylary ýurtdaky agyr ykdysady krizisiň arasynda gurupdan düşendigini aýdan ene atalara hasam köp agram salýar. Türkmenabadyň ekli mekteplerinde güýçlendirilen gözegçilik ýoly goýuldy. Uçurumlara mektepde geçiriljek soňky jaň dabaralaryndan soň toplanşyp kafede, restoranlara gitmeli däldigi, oturulşyk gurnamaly däldigi, şeýle-de giýişlik sagat 20-den soň şäheriň köçelerinde görünmeli däldigi tapşyryldy. Diýip Türkmenabatly ene atalaryň biri 24-nji maýda giýişlik habarçymyza gurrun berdi. Azatlyň ýurdun beýleki künçeklerindäki habarçylary hem öz bolýan tweetlerinde bu hili çäklendirmeleriň girdilendigini tasdikladylar. Häkimetleriň soňky jaň dabarlaryny eýýäm inçim ýyl bäri çäkli görnüşde gurumlaşdyrmak ugrundaky tagallalaryna resmi derejede düşündürüs berilmeýär. Emma azatlyk bilen anonimlik şertinde tökbetdes bolan mugallimlaryň biri munyň uçurumlaryň gatnaşmagyndaky mümkin biýdüzünçlükleriň öňüne almak, şeýle-de durly üsmenler üçin asy pul çykdyjylaryny ittirmezlik maksadyndan amal edilýändigini belledi. Emma howpsuzlyk jähtinden sagtyetini we perzendiniň okuyan mektebini äsgär etmezligi soran ene atalaryň biri, häkimetleriň çäklendirmelerini hem garamazdan özleriniň ortaça 2000-3000 manat aralygynda çykdyjy edendiklerini gurrun berdi. Elbette bu çağalarymyzyň durmuşyndaky ýatdan çykmajak pursatlaryň biri. Biz höwes bilen olaryň isleýişi ýaly gutlap bilmek üçin pul çykarardygam welin häzir gündelik çöregimiz alada bolup dur. Üýüşmeler, bagşylar, täze libaslar, mugallimler üçin sowgatlar bularyň eklesi meniň tutuş bir aýlyk zähmet hakymdan hem aşýar. Bu sebäple garz kowaly hem girmeli boldum. Diýip 30 ýaşlarynyň aýagyndaky söhbetesimiz belledi. Ol mektep mugallimlarynyň gutordy syňaglarynda hem aýt bermegi wada berip, gymmatbaha sowgatlary tamakin bolýandyklaryny hem sözüne goşdy. Okuwçylaryň arasynda ýetatan hem gutordy syňaglaryny kabul etjek mugallimlere iň gowy sowgady, iň gymmat gül destesini bermek ugrunda öz boluşly bäsdeşlik gidýär. Mugallimleriň özleri hem muňa meçe berýärler. Çağam dawa edip 200 manada gül destesini satyn aldyrdy. Beýleki enatalar hem 80 ýa-da 300 manat aralygynda çykdyjy edip gül almaly bolýandyklaryny aýtdylar. Diýip Türkmenabatda uçurumlaryň biriniň ejesi gurrun berdi. Ol gyz uçurumlaryň ýurtda aýal gyzlaryň dasy kesbine garşy odol görülip esidilmedik çäklendirmeleriň girdilen wagtynda hem diňe taşlaryna timar berdirmek üçin 100-150 manat aralygynda çykdyjy edýändiklerini belledi. Galy bertede mundan bir hepde öň prezident Serdar Berdimuhammedow uçurumlaryň soňky jaň dabarlarynyň ýokary derejede geçirilmeginiň möhümdigini aýtdy. Ol uçurumlaryň bugün barada iň ýakymly ýatlamalarynyň galmagy üçin Ozgan şäherindäki özüniň atasy Berdimuhammed Anaýewiň adyny götürýän 27-nji orta mektebine gül destelerini goýmak çäresini oňlady. 19-njy maýda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde ýurdun ähli mekteplerinde halkyň arkadagly zamanasy sygary etasynda bayramçylyk dabarlarynyň gurunuljakdygy hem bellenildi. Emma görnüşinden ýurtda bir maskalaryň sagtyet kulturyny hasam güýçlendirmäge gönükdirilen bu çäreler bilen birlikde soňky jaň dabarasy üçin giridilýän çäklendiriji düzgünler barada hiç zat aýdylmady. Türkmen häkimetleri bu ýyl mektebi tamamlayan ýaşlaryň sany barada hem entek maglumat bermedi. 2013-nji ýylda Türkmenistanda 25-nji maýy her ýyl Aşgabat güni hökmünde belläp geçmek kararlaşdyryldy. Sondan bäri uçurum dabarlary Aşgabat gününe hem gawat gelýär.